Türkmeniň söz ustady, günnäweriň akıllary, beýik Magtymguly Pragynyň döredijiliğini giňişleýin öwrenmek, onu şekillendirýän wagtynda täze göz ýetimden ýerine ýetirmeklik şoň konuny esasy wajyp meseleleriň biri. Ýakynda Turkmenistanyň medeniýet ministrliginiň şeýlede Turkmenistanyň Magtymguly adynyňky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşi bilen bilelikde öňlan edilen Pekim paýhas ummany Magtymguly Pragy atly döredijilik bäsleşiginiň jemlenni. Bu ýerde Turkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň 2-nji ýyl talaby Jumamyrat Gurbanowyň Praga bagyşlanan ajaýyp eseri bayrakly orunlara munasip boldy. Mehriban Turkmenportal web saytynyň tomaşaçylary gepleşigimiň bu gedek sanyna şol Magtymguly Praga bagyşlanan ýaş doratkeş Jumamyrat Gurbanowyň şu eseri hakynda onuň gysgaça mazmuny hakynda tesirli görnüşleri siziň dikkatiňize ýetirýär. Magtymguly sözle herne bileniň özüňe kemlik bil aýtman öleniň taraşlap şaglatgyl köňüle geleniň senden soňkulary ýadygar bolar. Setirlerini saylap alan ýaş nakkaşy bu eserine Türkmeniň seweroğly Magtymguly Pragyny awyň içinde şekillendirýär. Ol haýsy janrda eser döretdi de realizm çeperçilik akymyndan daş düşmeýär. Eserdäki şahsiýetiň adaty şahiranalyk pikirlerini dörep oturan porsodyny görkezýän ýaly görünse de onna kaýdalyan pikir nişanlaryň üstü bilen tomaşaça ýetirilýär. Gijäniň ünsümligine, köňlüne gelen duýgularyny şygyr setirlerine geçirýän şahir kagyz ýüzüne geçirenlerine ýene bir gez gaýtadan göz ýetirýän misalyny otýar. Eýsemde ýaş nakkaş şahyry ýagty günnizlikde hem şekillendirip bilerdi. Eseriň garanky ýerliginden şemdanyň ýagtylygy bilen öňe çykan şahyr keşbine eseriň esasy mazmunyny aýtmak isleýär. Çünki ol ýanyp duran ot adaty ýagtylyk üçin däl, nişan hökmünde oýar. Ol nişan bolsa Türkmen halkynyň garanky geçmişden ýagty geljegi umydy hakdaky arzularyny welilik bilen duýan misalyna bolup görnýär. Ol umyt alaw aslyna Magtymguly Pragynyň köňlüni alawlaýar. Pragynyň öňündäki kitaplar, gol ýazmalar onuň ylymly adamlygyny subut etse, elindäki şygyry şahyrçylygyny tasdikleýär. Ýaş nakkaşy akyldaryň bir eline tesir goýma bolsa, onuň diňe bir şahyr ýa-da dünýä bilimli adamdygyny däl, eýsem dini bilimden hem ýüküniň ýetikligini paýhasly insanyň subut etýän nişan hökmünde goýar.